siýasaçylyk gatnaşyklar hem egeňeltmek, işen, ýardam bermek maksat edilýär. Doğunu kokuna bizim halklarımızı ve devletlerimizi birleştiren umumi ahlak hem kımmatlıklarını eğermeye hem göz önüne tutuyar. Şundan bağlı biz ilmi lukmansılığı uğrayıp koronavirüs pandemiyasına karşı görüşte tecrübe hem bilim alışmak boyunca hizmetleşik etmeye de ayrıca üns vermeye teklif ediyor. Hurmatly meclise gatnaşyjy. Türkmenistan ekonomi işini seviti netijeli ösürmek şertlen bir azaply. Bir guramamyzda onuň hem agza ýurtlaryň, ykdysady özüniň milli maksatnamalaryny amala aşyrmak üçin geje olan mümkinçilikleri görýär. Hem şoňdan birlikde biz döwletleriň hem halklaryň awadançylygyny hem de güllep ösmeye sevitte parakaçılık ve öňe gitmek üçin ekonom mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmagy öz umum hem wezipelerini hasaplaýar. Ekonom hem başlygy bunlar Türkmenistan şu maksatlara yetmek üçin ähli taallary eder. Öz çykyşyny tamamlamak bilen ykdysady hizmetleşik guramasyna agza döwletleriň başdanlaryň inniki meclisini 2021 ýylyň 28 noýabrynda ykdysady hizmetleşik guramasynyň gününde Aşgabat şäherinde geçirmegi hem de hormatly kardeşler näsin hemmeňi şol hem duşuň işini gatnaşmak üçin Türkmenistanyň paýtagtyna sapar bilen gelmeňizi teklif etdi. Köp sag bolun. Sammite başlykyk edici Türkiýe Respublikasynyň prezidenti, hormatly prezidentimiz sammite gatnaşanlygy, ekonyň geňişliginde ýödary bähbetli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek meselelerini netijeli we işin orny eýilýänligi, hoşnýetli goňçylyk, dostlukly döwletary gatnaşyklaryny puwturlandyrmaga talanly goşandy hem de sammitde eden taryhy çykyş üçin hoşallyk bildirdi. Sammitde Awganistan Sam Respublikasynyň prezidenti Mohammed Ashraf Ghani çykyş etmek bilen hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşyk guramasyna başçylygy kabul etmek bilen gutlady. Dostlukly döwletiň başçyny Türkmenistanyň Awganistana paragatçylygyň bir karar bolmagyna, onuň durmuş ykdysady döwüminiň dikeldilmegine, hemme tarap bilen gollaw berýänligini we energetika, ulag we aragatnaşyk ýaly möhüm ugurlarda giň möçürül tassamalary öňe sürüp, olaryň amala aşyrylmagyna işin gatnaşýan üçin hormatly prezidentimize çoňur hoşallyk bildirdi. Şeýle hem sammitde Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew, İran İslam Respublikasynyň prezidenti Hasan Ruhani, Kazakistan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziyoyew, şonuň ýaly Türksoy guramasynyň baş sekretary Bagdad Amreýew, Energetika hartiýasynyň baş sekretary Urban Rusnak we beýlikler özleriniň çykyşlaryna hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşyk guramasyna başçylyk etmek bilen gutladylar. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşyk guramasyna başçylyk etmeginiň netijeli hyzmatdaşlygyň şol sanyna ulag üstaşyl geçergelerini, sebitary we halkara ähmiýetli logistik düzümleriň gösterilmegi boýunça gatnaşyklaryň işleňleşdirmegine kuwatly itergi berjekdigine anan bildirildi. Ykdysady hyzmatdaşyk guramasynyň 14-nji sammitiniň ahyryna oňa başçylyk edici Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan jemleýici söz bilen çykyş edip, döwletleriň hemde halkara düzümleriň başdanlaryna ýokary derejedäki duşuga gatnaşanlyklar üçin hoşallyk bildirdi. Men uly hormat bilen doganym Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa özümiň tüý sürekden çykýan hoşallygymy ýene däwregedek beýan etmek isleýänip Türkiýe Respublikasynyň prezidenti sammiti jemledi.